Gepler Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 18-nji apreli hepdeniň şeşenbe güni eferde habarlar gündäligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanışdyrýaryn. Birleşik Ştatlaryň prezidenti Donald Trump, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a jaň edip ony 17-nji aprelde geçirilen referendumda gazanan ýeňişi bilen gutlady diýip aktam habar berdi. Trump'yň Erdoğan'a jaň etmegi Birleşik Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň Ýewropanyň saýlaw synçylarynyň we Türkiýanyň opozisiýon partiýalarynyň tesberişlikde goý berilen biýdüzgünçilikler barada bildiren aladalanmalaryna garamazdan amala asyryldy. Türkiýede teklip edilen konstitusiýon ütgetmeler 16-njy aprelde geçirilen tesberişlikde sesleriň 51,14% bilen makullandy. Erdoğan'ın tanqidçileri reformalaryň автokratik häsiýetli adamyň häkimetini artdyryp, ýurtda demokratik deň agramlylygy üçin şertleri çäklendirjekdigini aýdýarlar. Döwlet departamenti öz beýannamasynda Türkiýany başga pikirlere hormat goýmagy we opozisiýon partiýalar bilen many mazmunly syýasy dialogy östürmäge çağırdy. Qazaqstanyň jurnalistler birleşiginiň öňkü başlygy Seyit Gazi Mataýewiň 6 ýyllyk türme möhleti ýatyrylyp 2 ýyl hem 8 aý tutsaklyk bilen çalşyryldy. Mataýewiň aklawçysy Madina Bakiýewanyň 18-nji aprelde aýtmagyna görä, onuň müşterisiniň jaza möhleti Qazaqstanyň gararsızlygynyň 25-nji ýyl dönemi münasibetli gylan edilen amnistiýa boýunça adaldylypdyr. 62 ýaşly Mataýew salgytdan gaçmakda we galplikda aýplanyp, oktyabr aýynda 6 ýyl türme tutsaklygyna höküm edilipdir. Onuň ogly Asyat Mataýew 5 ýyl türme tutsaklygyna höküm edilipdi. Asyat Mataýew sud edilmeginden ozal Kastak täzelikler agentliginiň müdiridi. Olaryň ikisi de özlerini öňkeleýän aýyplamalary ret edýärler. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar Seyit Gazi Mataýewiň galp aýyplamalaryň esasynda sud edilip, jurnalistler birleşiginiň ýol başçysy hökmünde alyp baran işleri sebäpli cezalandyrylanyny aýdýarlar. İranyň daşary işler ministri Muhammad Javad Zarif Türkmenistanyň prezidenti bilen 17-nji aprelde Aşgabatda geçiren duşugynda döwletara hyzmatdaşlygyň käbir gyzyklanma döredýän taraplaryny aralyp maslahat etmek üçin döredilen mümkinçilige minnetdarlyk bildirdi diýip Türkmenistanyň resmi mediasy habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurtlaryň diplomatik gatnaşyklarynyň şeýlede syýasy diplomatik söwda ykdysady hem medeni humanitar gatnaşyklarynyň ötüşiniň öňe tarap depkinlik häsiýetini nykdanlygy bellendi. Şol Türkmenistan we İran diplomatik gatnaşyklarynyň 25 ýyllygyny belleýärler. Geçen ýylyň aýagynda Aşgabatyň we Tehranyň arasynda gaz söwdasyna degişli dören dawa bilen baglylykda Türkmenistan İrany tebigy gaz aktyrmagyny bet edipdi. 6-njy martda İranyň Milli Gaz kompaniýasynyň ýol başçysy Hamet Reza Araki Tehranyň halkara arbitraj suwdyna ýutmak üçin dokumentlary ýygnaýanlygyny aýdypdy. Täjikistanyň we Özbekistanyň häkimetleri iki ýurdun serhedinde 15-nji aprelde bir Täjikstanlyň öldürilmegi bilen bagly ýagdaý barada gapma garaşy düşündürüş berýärler. Täjikstanyň serhed gullugy özbek serhetçileriniň Täjikstanyň territoriýasyna bekanun girip bir Täjikstanlyny atyp öldürenligini we ýene birini yaralanlygyny 17-nji aprelde Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna habar berdiler. Munyň öňü tirasynda Özbekistanyň döwlet serhedini goramak boýunça komiteti özbek serhetçileriniň özlerine hüjüm eden 3 täjik çopanynyň gorunmagy üçin ok atmaga mejbur bolandygyny aýdýarlar. Özbek resmilerine göre ok atyşyk 15-nji aprelde täjik çopanlarynyň öz sürüsü bilen Özbekistanyň territoriýasyna 50 metr aralyga girmeginden soň ýüze çykypdyr. Iki ýurdun arasyndaky 1400 kilometrlik umumy serhediň 5-den 1 bölegi kesgitlenmedik. Öňkü Sowet ýurtlary Täjikstanyň, Özbekistanyň we Kyrgyzstanyň arasyndaky serhed ýaka regionlarda häleşindi helakçylikli wakalar bolup geçýär. Islam döwleti ekstremist toporuna goşulan Täjikstanly öňkü polisiýa polkowniki Gulmurod Halimowyň 18 ýaşly oglunyň tutsak edilendigini onuň garyndaşlary habar berdiler. Behruz Gulmurodowyň garyndaşlarynyň 14-nji aprelde Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ol 3 hepde mundan ozal tutsak edilip daşky dünýäden üzgünlükde saklanýar. Maşgala onuň tutsak edilmeginiň sebäpleri barada özlerine hiç biri düşündürüş berilmänligini aýdýar. Gulmurodowyň tutsaklygyny garaşsyz ýoldan tasdiklap bolmady. Behruz Gulmurodowyň kakasy polkownik Gulmurod Halimow Täjikstanyň içeri işler ministrliginiň ýöriti güýçleriniň ýol başçysydy. Ol 2015-nji ýylyň aprel aýynda ýitirim bolup ýany internet
arkaly çykyş etdi we özüniň Islam döwleti toplaryna goşulýanlygyny eglan etdi. Günbatar mediasy Iranyň resmiýetine talgynanmak bilen Halimowyň Mosul şäherinde howa hüjüminde öldürilendigini 14 aprelde habar berdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzirlikleri bilen tanış bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimize başlaýas. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 2 günlük resmi sapary bilen 18 aprelde Gazagstanyň paýtagty Astana bardy. Berdimuhammedowy Gazag prezidenti Nursultan Nazarbayew özüniň Ak Orda rezidensiýasynda garşy aldy. Nazarbayew Türkmen prezidentiniň Astana ýan saparynyň iki ýurduň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň 25-nji ýyl dönümi bellenýän mahal amala aşýandygyny belledi. Türkmen prezidenti hem öz gezeginde Türkmenistan bilen Gazagstanyň ähli mumy parahatçylygy we durnuqlygy saklamak, şeýle-de halkara terrorizmine, ekstremizme garşy görüşmek we Owganstanyň ýagdaýlaryň parahatçylykly çözülmegi boýunça umumy garaýşlara eýedigini aýtdy. Gazak media serişdeleriniň berýän maglumatyna görä, iki taraplyň geçirilen gepleşikleriň netijesinde Gazagystan bilen Türkmenistan iki ýurduň arasyndaky serhet meselesini dolu çözjek strategik hyzmatdaşlyk boýunça ulalaşyga gol goýýar. Şu gün biz Gazagystan bilen Türkmenistanyň arasynda strategik hyzmatdaşlyk boýunça möhüm ulalaşyga gol goýýarys. Bu ulalaşyk esasynda ösüşiň täze tapgyrlaryna geçýäris. Gazagystan we Türkmenistan serhet ýaky problemalary bolmadyk ýeketäk iki ýurt bolar diýip Nazarbayew aýtdy. Emma şol bir wagtyň özünde de bu ulalaşyň netijesinde anyk nähili serhet meselesiniň gözüňünde tutulýanlygy barada jikme-jik maglumat berilmeýär. Ýatladyp geçsek, mundan öň Gazagystan bilen Türkmenistanyň arasyndaky ýeňillikli wiza düzgüniniň Türkmen tarapynyň eslegi esasyna ýatyrylmagy ýaly wakalar wagtal ýüze çykýardy. Şonda Gazagystanyň serhet gullugynyň käbir resmileri munyň sebäplerini Türkmen tarapynyň serhet aryçäklerinde howpsuzlyk çärelerini güýçlendirmek we döwlet başçysynyň Balkan vilayatyna edýän sapary bilen baglanşdyrýardylar. Mundan öň Berdimuhammedowyň Gazagstana saparynyň 12 aprelde planlaşdyrylandygy habar berilipdi. Has dogrusu 5 aprelde Gazagstanyň Daşary işler ministri Gaýrat Abdurrahmanow Türkmen prezidentiniň Gazagstana geçen ipdäniň çarşenbegini sapar etjekdigini elan edipdi. Emma soňra Gazak baş diplomaty bu saparyň ýyda süýşürilendigini aýdyp, Berdimuhammedowyň 18-19 aprelde Astana barjakdygyny ma'lum etdi. Mundan soň has takygy 14 aprelde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň geçiren hökümet maslahatynda hem Türkmen lideriniň 18-19 aprelde Gazagstan Respublikasynda döwlet saparyna boljakdygy habar berildi. Türkmenistan öz goňşy döwletleriniň arasynda iň az serhet araçagyny Gazagstan bilen paýlaşýar. Onuň uzunlygy 379 kilometre barabar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Iranyň Daşary işler ministri Muhammed Jafat Zarif, Iran bilen Türkmenistanyň sarsmajak baglanyşygynyň bardygyny aýdyp, Tehran agyr günne öz dostuny hiç haçan ýadyndan çykarmaz diýdi. Zarif bu barada 17 aprelde Aşgabatda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunyň professorlarynyň we studentleriniň gatnaşmagynda geçirilen ýygnakda bellep geçdi diýip Iranyň media serişdeleri habar berýär. Yeri gelenini bellesek, Iranyň Daşary işler ministriniň Aşgabatdan bu sapary iki ýurduň arasynda dören gaz dawasyndan bir näçe ay soňra gawat geldi. Biz bu ýerde Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky ýakyn we ak ýürekli gatnaşyklaryň 25 ýyllygyny resmi taýdan bellemäge geldik.
Biz regionuna haos, terrorçuluk ve ekstremizm güýçlenýän mahaly, howpsuz we durnukly döwletler hökmünde iki ýurdun giň-gerimli syýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklarynyň bardygyna begenýär diýip Zarif aýtdy. Şeýlede ol iki ýurdun arasynda gaz we energetika pudoklary boýunça hyzmatdaşlyklaryň artdyrylmalydygyny hem sözüne goşdy. Ýöne Zarif, Iranyň agyr günne öz dostuny hiç açan ýadyndan çykarmajakdygyny diýmek bilen Türkmenistany ýa-da regiony göz öňünde tutanyny aýdyňlaşdyrmady. Merkezi Aziya regionu boýunça İranly ekspert Şahin Başiri Zarif'in agyr günler diýenini Türkmenistanyň nazara alanlygyny, emma onuň näme sebäpden şeýle sözler aýdynlygy barada anyk bir zady aýtmagyň kynlygyny belleýär. I think he really means Turkmenistan, not the region. Metugutda çıkan habarlary göz öňüne tutanmazda, meniň pikirimçe ol regionu dälle hakykatdanam Türkmenistany göz öňüne tutýar. Jenap Zarif ören diplomatik adam. Şol sebäpli ol şeýle sözleri diplomatik gepleşiklerde köp ulanýar. Men onuň agyr günler diýenini hakykatdanam Türkmenistany nazara alanlygyna ynanýaryn. Ýöne onuň nämäni göz öňünde tutanyny aýtmak kyn. Sebäbi ol bu barada hiç hili düşündürüş bermedi diýip Başiri aýtdy. Mundan başga ol Zarif'in Aşgabaty'den saparynyň dowamyny Türkmenistan wagtda ören pozitiv çykyşlary edip iki ýurdun gatnaşyklaryna uly ähmiýet berýänligini nygtamaga çalışanyny hem ünüsi çekdi. I think also he passes a little the normal political comment. Meniň pikirimçe de ol öz çykyşyna adaty syýasy diplomatik gepleşiklerden geçip Türkmenistan barada has dostlukly pozitiv çykyşlar etdi. Ol Türkmenistany has köp ähmiýet berýänligini görkezmek isleýän bolmagy mümkin. Meniň pikirimçe ol regiondaky ýagdaýlary da nazara alyp kynçylyklara garşy görüşmek üçin iki goňşy döwletiň birek-biregine zerurlugy bar diýip pikir edýän bolmagy mümkin. Sebäbi ol ýakyn däldi, uzak geljege nähili garamallygyny we munyň üçin nämeler etmeligini gowulýar diýip İranly ekspert belledi. Gepin gerdişini görä ýatlasak, geçen ýylyň aýagyny Aşgabatyň we Tehranyň arasynda gaz sewdasyna degişli dören dawa bilen baglylykda Türkmenistan Irany tebii gaz aktyrmagyny birden besedipdi. 6 martda Iranyň Isna habar agentligi Milli Gaz Konserniniň ýerine ýetiriji direktori Hamid Reza Areka salgylanyp, ýazyrky wagtda Tehran halkary arbitraj suduny hödürlenjek resmi dokumentleri jemleýär diýdi. 1997-nji ýylda baglaşylan şertnama esaslanýan Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky gaz dawasy dogrusyny Zarif'in Aşgabaty'den saparynyň dowamyny anyk bir zat aýdylmady. Gepler Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Açylywa gepleşiklerimiz dowam edýär. Aşgabatyň Mahtumuladyňdaky Milli Sadly Drama Teatrynyň, Molenepet adyndaky Talipler Teatrynyň, Taparmurat Türkmen Masadyndaky Drama Teatrynyň tomaşaçylary şuun gün hem mejbur tomaşaçylar bolmagynda galýandygy aýdylýar. Garaşdyrlyk ýyllary Odalky prezident Taparmurat Niýazowyň tagallady bilen Opera Balet Teatrynyň ýapylmagy bilen Aşgabatly ýaşaýjylaryň we ýurdun beýleki vilayatlarynyň paýtagta gelen mehmanlaryň teatrlara baryp spektakllara tomaşa etmek islegleri özünden ýok bolup gitdi diýip Aşgabatly pensioner 70 ýaşly Aýna daýda aýdýar. Opera Balet Teatrynyň ýapylmagy bilen bir wagtda beýleki teatrlaryň hem tomaşaçylar üçin gyzygaçdy. Iň esasy bellemeli zat bolsa, teatrlarda goýulan spektaklaryň many mazmuny gaçdy. Ilatyň göwünden turajak spektaklar sahnadan düşürilip, onuň ornuny döwlet ýolbaşçylarynyň atenesini mahabatlandyrýan, prezidentiň çağılygyny suratlandyrýan ýuwan hem suwjak spektaklar eýeledi. Bu bolsa tomaşaçylaryň teatrlardan daşlaşmagyna, telewizionydan daşary ýurtlaryň telekanallarına, esasan hem türk kanallaryna tomaşa etmegine getirdi diýip Aýna daýda sözüne goşýar. Garaşdyrlyk ýyllary Taparmurat Türkmen Masadyndaky Drama Teatry, Mahtumuladyňdaky Milli Sadly Drama Teatry, ýaş tomaşaçylar teatry gurulyp, döwrewap teatr binalarynyň peýda bolandygyna teretmeden şuun gün olaryň tomaşaçylarynyň mejbur tomaşaçylar bolup, olary hem ýokary we ýürüýte orta mekdepleriniň talepleriniň düzýände hem aýdylýar. İslemeseň aýda bir ýa iki ýerek teatra baryp spektaklllara tomaşa etmäge mejbur edýändiklerini özüni batyr diýip tanıştyran ýokary okuw mekdeplerining biriniň talebi gurrun berýär.
Onun aýtmagyna görä, teatra barýan tomaşaçylar taleplerden ýa gündüzki spektaklara barýan tomaşaçylar bolsa, talepler bilen mektep okuwçylarynyň düdülýär. Ähli ýokary okuw mekdepleriniň taleplerini, liseýleriň okuwçylaryny, mektep okuwçylaryny her aýda düdülýän sany boýunça gezekleşdirip, teatrlara barmaga görkezme berilýär. Bu sana wakaty harby eskerler hem goşulýar. Ýöne öz islegi bilen teatra barýan ýaşaýjylara welin terek gödüň düşýär diýip Batyr aýdýar. Biz teatrlara höwes bilen barjak, ýöne bize öz islegimiz boýunça isleýän spektakllarymyza tomaşa etmäge hem mümkinçilik bermeýärler. Plan topar barmal diýip öňünden peteň bahasy toplanyp alynýar. Biz teatra barýança gaýsy spektakla tomaşa etmäge barýandymyzy hem bilmeýär diýip Batyr dowam edýär. Peteginiň bahasynyň 3 manada durýan görogly spektaklyna ýan 5-6 gezek tomaşa edendigini aýdýan Batyr, ol spektakly özleriniň ýat tutandyklaryna hem ünsü çekýär. Bizi şeýdip şol bir spektaklylara mejbur tomaşa etdirerlerinden bizden peteň bahasyny alyp öz ugrumyza goýsalar, bu bizim üçin has gowy bolardy diýip Batyr özleriniň çärelerden haly turnugallaryndan soňra bu mejburlygyň taleplere juda agyr düşýändigini hem nagtýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda azy önümleriniň ýene gymmatlandygyny, käbir haritlaryň gytçylygynyň emele gelenligini ýurdun raýatlary gürrüň berýärler we bahalaryň ýokurlanmagynyň ýygyderli häsiýete eýdigini belleýärler. Azatlyk Radiosu Aşgabatyň bazarlarynda we dukanlarynda azyk haritlarynyň şuňky bahasy bilen gyzyklanyp Aşgabatly Sinçi Amanmurat Bogaýew bilen söhbetdeş boldy. Olaly bilen göw önümlere degişli, göw önümleriň bahasy her hepdede diýen ýaly bolmanyny üstüne 50 teňe 1 manatdan goşulyp gidip otur. Meselem aprelyň başyna pomidoryň 1 kilogramy 8-9 manat aralygynda bolan bolsa edir şuň kun Aşgabatyň bazarlaryna şonuň bahasy 10 manatdan 12 manat aralygynda hyýaram şeýle sogon bilen bagly gymmatlamalar bar. Özüm şeýerde bellemelýärdi. Sogonyň Türkmenistanyna öňürlenigi aýdylýar. Ýöne bazarlarda beýleki göw önüm sowdasyny edýärleriň aýtmagyna görä bir esasan Kazakstanyň getirilýän göw önümlermişin. Ondan ikinji bir gymmatlaman gözüňen ýer bir süýt gaty önümleri. Şolaryň da bahasy bildirmezden her hepdede üstüne 30-50 teň aralygynda goşulyp gidip otur. Meselem martyň aýagyndan märi süýt gaty önümleriniň umum bahasy bolmanyny 5-8% aralygynda gymmatlapdyr. Şeýle gymmatlamany bir şeker, kant bilen bagly ýagdaýlarda da duýup bolýar. Ýurdun özüne önerilen şekeriň 1 kilogramynyň bahasy 8 manat bolan bolsa, edil şuň 10 manat çelli galypdyr. Ýene gymmatlaşygyň bolup geçýän ýer bir et önümlerine. Amanmurada umuman alyjylaryň aktivligi nähili şu günler? Alyjylaryň aktivligi günelliçe pehe düşýär. Müşteriler bazara az barýarlar. Aýdan meselem men belet bazarlaryň biri Mir bazar diýip bilsinler. Tabanýa hakyky resmi az bol paýtagt bazar diýip atlandyrylýar. Ine şu Mir bazarda 450 çemezi sowda edýän tekçe haladynlyk bar. Oňdaşyndan 145 tany hakyky dukan bar. Ine umum goşup satanyňda sany 600 etýän sowdany okudy bolan Mir bazarına bir günne satyjylaryň aýtmagyna da görä hemde bazar administrasiýasynyň käbir işgärleriniň tasdiklamagyna da görä 300-den köp adam gelen ok uzaklygynyň dowamyny olan paýtagtda ýerleşýän bazar. Alyjylaryň adalmagyna näme sebäp bolýar? Şoň sebäbini satyjylar nämede görýärler? Muň sebäbi birinciden ýurtdaky alynýan aýlyk bilen bir bazar karzinasy, bazar sebetdiýän zat bir-birine gabat gelen ok adamlaryň kazançlary özüniň gowunçlygına görä sowda etmäge mümkinçilik beren ok. Bu bir ýagdaý, meni alyjylaryň aýdýany ýagdaý. Satyjylaryň da düşünürşi bar. Bular aýdýarlar şol ýurtda günelliçe haritlan gymmatlamagynyň sebäbi olaryna dollar bilen bagly galy berse de sowda edýän tekçe haradynlyklarymyz üçin ýa-da
kärennetini alan magazynlarymyz üçin töleýän kärenne töleýlerimiz her kwartalda diýen ýaly üýtläp dur. Meselem 16-njy ýyl bilen eňeşdireninde bolmanyna şu kärenne töleýimiz 50% ýaly gymmatlady. Oňdaşyndan harytlar gymmat gelýär. Bizim kärenne töleýimiz gözüňde tutmak bilen bahalar istemesek gymmatlatmalar bolýar. Onuň gymmat haryt almagy gelýän alyjy müşteri az ýaly. Şu ýerde alyjynyň da müşteriniň de fikri bir zatda jemlenýär. Onuň kim ýurtda adamlaryň maliýe ýagdaýynyň teselýärligi harytlaryň bolsa gitdiňçe gymmatlaýarlygy bilen bagly bolup çykýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, mehriban doganlar, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kütahya şäherine Türkiýanyň döwlet dolanşygyna garşy hereket eden guramaçylykly topar hasap edilýän hyzmat atly dini hereketiň baş tutany Fethullah Güleniniň Baýlok atly gizlin aragatnaşyk ulgamyny ulanýan tarapdarlaryna garşy gurnalan operasiýada göz astyna alynanlaryň arasyndaky Dumlupınar Üniversitetinde okayan SB atly Türkmenistanyň talibam Kaziýet tarapyndan tutukxana iýerildi. Ýatlap geçdik 10 aprelde Türkiýanyň Kütahya şäherine gadagan edilen Baýlok atly gizlin aragatnaşyk ulgamyny ulanýan kesgitlenen biri Dumlupınar Üniversitetinde okayan SB atly türkmen studenti bolan jemi 5 adam polisiň guramaçylykly jenaýata garşy göreş gullugynyň işgärleri tarapyndan gurnalan operasiýada göz astyna alınıpdy. Türkmet buwatyna ýaýran habarlarda aýdylyşyna görä, Kütahya welaýatynyň guramaçylykly jenaýata garşy göreş toparynyň gülençi güman edilýänlere garşy geçirilýän derňewler çäginde kesgitlenen 7 sany salga şol urwatyň özüne operasiýa gurnaldy. Operasiýa mahaly öýlerde giňerimli barla geçirildi. Türkiýede gülençileriň özara gatnaşyk üçin ulanýan Baýlok atly gizlin ara gatnaşyk ulgamyny ulanýany kesgitlenen türk raýatlary TZ, CÇ, MZ, MZB, MY daglary bilen Dumlupınar Üniversitetinde okayan Türkmenistanyň raýaty SB atly bir türkmen studentim göz astyna alındy. Güman edilýänler saglyk barlygyndan geçirilenden soň Kütahyanyň polis merkezine akidildi we kaziýet olaryň işine garaýança göz astynda saklandy. Polis çeşmeleri operasiýada ýaşaýan ýerine tapylmaýan ýene 2 sany güman edilýäniň ele salynmak üçin gözläp agtarş işiniň alınıp barylýanyny habar berýär. Kütahya şäherine olaryň işine garan kaziýet güman edilýänlerden türk raýatlary TZ, EE bilen Türkmenistanyň raýaty Dumlupınar Üniversitetinde okayan SB atly türkmen studentiniň tutukxana iýerilmegine karar berdi. Galanlaryň bolsa daşary urda çykman göz astynda gezmek şerti bilen göýberdi. Ýeri gelende gepin gerdişine görä aýtsak, geçen ýylyň dekabr aýynda Sakarya Üniversitetinde Türkiýanyň döwlet dolanşygyna garşy hereket eden guramaçylykly topar hasap edilýän hyzmat atly dini hereketiň baş tutany Fethullah Güleniniň tarapdarlaryna garşy geçirilen operasiýada studentlere agitasiýa işlerini alyp barýan bir Türkmenistanly gülençi studentin hem tutuk edilendigine Türkmet buwatyna aýratyn üns çekilipdi. Ýeri gelende belläp geçdik, gülençi bolmakda aýplanyp Kütahyada kaziýet tarapyndan tutukxana iýerilen türkmen studentiniň ykbaly barasynda degişli resmilerden haýsam bolsa bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Türkiýanyň esasy opozisiýon partiýasy Prezident Recep Tayyip Erdoğanyň ygtyýarlyklaryny geňeltmek barada geçirilen referendumuň güýçsiz hasap edilmegi barada özüniň iş alyp barjakdygyny aýdýar. Ýurdun premier ministri bolsa jedelli ses berişliginiň netijeleriniň hormatlanmagyna çagyrdy. Respublikan Halk Partiýasynyň aýtmagyna görä, partiýanyň başlygynyň ornmasary Bülent Tezcan bu barada taýýarlanan şikaýetnamany 18 aprelde giýişlik Türkiýanyň ýokary saýlaw häkimiýetlerine gawşyrar. Opozisiýon partiýalar we ses berişlige synçylyk eden halkara guramalary 16 aprelde geçen referendumda büýdürgünçiliklaryň bolandygyny aýdýarlar.
Saýlaw resmileri prezidentin ıhtiyarlıklaryny güýçlendirýän we Erdoganyň 2029-njy ýyla çelli häkimiýet başynda galmagyna ýol açmagy mümkin düzedişleriň 51,4% bilen köpçülikliğin oňlanandygyny aýdýarlar. Premier Minister Binali Yıldırım 18 aprelde häkimiýet başyndaky AK Partiýanyň kanun çykarjylarynyň öňüne eden çykyşyna adamlaryň işlegi saýlaw gutularyna şöhrelendirildi. Çekişme tamamlandy diýdi. Ol soňra hem netijeleri hem biler hormatlamaly, aýratyny esasy opozisiýa diýip sözüňüzüne goşdy. 17 aprelde Amerikan prezidenti Donald Trump Erdogana jaň edip, ony referendumda kazanan ýeňişi bilen gutlady. Şeýle hem Erdogan bilen Siriýadaky ýagdaý hakda pikir alışdy. Bu aralykda Birleşik Ştatlaryň Döwlet Departamenti sinçilaryň aladalaryna salgylanyp, Türkiýany dürli garaýşlary hormatlap, opozisiýon partiýalar bilen manaly siýasy dialogy saklamaga çagyrdy. Erdogan Türkiýe halkara sinçilarynyň siýasy matlaply hasabatlaryny ne görýär, ne eşitýär, ne de kabul edýär diýip tanqidlary reddetdi. Ol 17 aprelde Ankara'da eden çykyşyna öz tarapdarlaryna ýüzlenip, Türkiýe özüniň Ýewropa Birleşigine agdalyk üçin beren we uzak wagtlap netijesiz galan haýyşnama sakda referendum geçirmeli diýdi. Aktamyň çykaran beýanatyna aýdylmagyna görä Trump bilen Erdoganyň arasynda geçen telefon gepleşigine iki prezident Birleşik Ştatlaryň 7 aprelde Siriýanyň hawa bazasyna olan raket azarbasy barada pikir alýarlar. Amerika bu zarbany prezident Beşar el-Asad'ın güýçleriniň gozgalaňçylaryň kontrollerini şähere kimiki ýaraglar bilen hüjüm edenligi üçin urandygyny aýdýar. Beýanatda iki prezidentin Asad'ın jogapkärçiligi çekilmeginiň möhümdigi hakda alalaşandygy aýdylýar. Olar şeýle hem NATO-wa agda Türkiýanyň goňşulary bolan Siriýanyň we Iragyň bir bölegine kontrollyk edýän ekstremistik topar Islam döwletine karşı alınıp barlayan kampaniýa hakda hem pikir alýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Moskvada belli türkmen kompozitory Mehmet Güseyinowyň döredüjilik gijet geçirildi. Azatlyk Radiosu ol ýerde bolup ýürüýte video reportaj taýýarlady. Häzir şol video reportajyň audio ýazgysyny dikkatiňize ýetirýäris. Geçini yarsanany pirinde bilvele sayramaz hayran ağalar hayran ağalar. Moskvada Zurab Saretelli'nin Medeniyet Galeriýasynda türkmen kompozitory Mehmet Güseyinowyň döredüjilik agşamy geçirildi. Davarada Rusiýanyň Döwlet Akademiki Uly Teatrynyň Gepigon Opera Teatrynyň artistleri şeýle-de Moskwanyň saz mekdepleriniň taliplary çykyş etdiler. Çärede Mehmet Güseyinowyň täze we Nury Halmamedowyň klassiki eserleri ýanglandy. Mundan başga davarada kompozitor Mehmet Güseyinowyň belli hudojnik Zurab Saretelli'nin illüstrasiýalary bilen täze nota ýygyndasynyň tanışdyrlyş davarada hem boldy. Bu çara Xitaydan ýürüýtilip, Döredüjilik institutynyň magistri Chizhou Xiaolin hem geldi. Men Xitaydan geldim. Ýöne men Xinjiang welaýatyna Urumçyda ýaşaýaryn. Mehmet meniň dostum. Oleýem 3 ýyldan bäri meniň konsertmeisterimdir. Mihmanlaryň ýene biri Gepikon Opera Teatrynyň artistkasy Darya Rubanowa şeýlediydi. Muzika и культура Туркмении у него в крови. Благодаря Türkmen sady we medeniyeti Mehmet Güseyinowyň ganynda. Mehmediň başda durmagynda bizde türkmen saz sanatynyň konsertleri geçirilýär. Bu Sankt-Peterburg, Moskwa üçin gaty uly waka öwrilýär. Mehmet türkmen sazyna uly söýüge alada bilen çemeleşýär. Mehmediň kömegi bilen men we beýleki ruh sazandalary beýik, inçe we duýguly saz akymy bilen tanışdyk.
Mehmet parahatçylygyň ilçisi hökmünde öz milletiniň sady bilen biziň durmuşymyzy baýlaşdyrýar. Страны, вот нашу жизнь. Mehmet Guseyinowyň özü seýlediydi. Ну, написал уже вот сборник целый вокальных произведений. Men ýem giden bir ýygyny ýazdym. Vokal eserlerimin sany 50 boluy. Simfonik eserlerim ýaly beýleki işlerimin sany 100-den geçýär. Men häzir Injiliň süjeti esasyndaky Sulfamif operasynyň üstüne işleýärin. Dünýädäki ähli zat bizi bölýär. Hatda dinem şeýle. Her kimiň öz sorawlary we gapmagarçylyklary bar. Sunuwat bolsa dürli milletdäki, dürli dini akymlardaky adamlary birleşdirip bilýär. Diňe medeniýet, meniň pikirimçe diňe medeniýet bizi halas eder we jewsleşdirer. Geljegimiz medeniýetde. Что культура только нас спасет и объединит, и вообще за культурой будущее. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.